Türkmen imamlary bayram namazyna baran jemaaty Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitabyny wagt etdi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň döredüjüligi türkmen meçhitlerine aralaşýar. Imamlar meçhitlerde islam dinini türkmençilik bilen deň derejede wagt edýär. Mukaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy münasibetli Aşgabatyň Hezret Ömer meçhidine 2-nji maýda okulan bayram namazynyň öňe süresinde Türkmenistanyň meftisi ýygnananlara Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze kitabyny wagt etdi. Döwlet mediasyna görä şeýle wagt işleri ähli sebit meçhitlerine hem alınıp baryldy. Synçylar türkmen dini wekilleriniň bu ädimine ýurtda islam dininiň syýasaty garaşdyrylmagynyň hem de türkmençilik ýöreligleriniň islam dini bilen deň derejede tutulmagynyň nobatdaky aýdyň subutnamasy hökmüne baha berýärler. Hezret Ömer meçhidine düşürilip Türkmenistanyň döwlet telewizionyny efire berilen video reportajda Türkmenistanyň müftisi bayram namazyna ýygnanan jemaaty halk maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan Ömrümiň manysy atly täze kitabynyň käbir bölekleri okap berýär. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigine görä şeýle wagt işleri ýurduň ähli sebitlerine amal edildi. Mundan öňki ilkinji prezident Saparmat Niyazowyň ýazanyny gaýdylýan ruhnama kitabyndan alynan setirleriň latin ilipini meçhit diwarlaryna şöhrelendirilmegi bilen tanylan Türkmenistanyň islam ibadathanalaryna bu sapar Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan kitapdan alynan setirler ýanglandy. Türkmenistanyň baş müftisi meçhide ýynanan jemaaty ýüzenip Berdimuhammedowyň kitabyny diniň hemde türkmençilik ýöreligleriniň türkmen halkyna hususan ýaşlara düşündirilýändigini aýtdy. Meçhit mehrabyny islam dinini hemde türkmençiligi deň derejede agdamak bilen dini wekili synçylary görä Türkmenistanyň milli däp desturlara esaslanýan ýöreligleri islam ýöreligleri bilen deň derejede ähmiýet berilýändigini görkezdi. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier 3-nji maýda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde türkmen meçhitlerine Berdimuhammedowyň kitabynyň wagt edilmegini, onuň sözleriniň mukaddes kitaplar bilen deň derejede görkezmek synaşygy häsiýetlendirdi. Şol bir wagtda bilermen şeýle çäreleriň beýleki musulman ýurtlarda ýaşaýan din ulamalaryny ynjydyp biljekdigini aýtdy. He's not just Arkadog. He's not just the former president of Turkmenistan. He's someone who if not on the same level of a law is. Ol hamala diňe bir Arkadog däl. Ol hamala diňe bir Türkmenistanyň öňkü prezident däl. Ol eger Allah bilen deň derejede dälen bolsa beýleki adamlar bilen deňeşdirilenini hamala Allah has ýaqyn adam ýaly edip görkezjek bolýar diýip Panier aýtdy. Closer to Allah than the other rest of the people of Turkmenistan. Ekspert türkmen meçhitlerine amal edilýän soňky çäreleri matkaraçylyga atlandyrdy. Panier Azatlyk bilen söhbetdeşlikde megerem islam dini döräli bäri senlik ýurtda ýa-da hanlyklarda imamlaryň namazlarda ýa-da hutbalarda ýurt başlygynyň hanlaryň serdarlaryň ýygyna eýerilmeligi barada olaryň hormatlanylmalydygy barada wagt edip gelýänliklerini, munyň musulman anancına görä kabul ederlikli hasaplanylýanlygyny, ýöne haçana döwlet başlygynyň ýazan setirleriniň meçhitlerde musulmanlaryň mukaddes kitaby bilen deň derejede okulyp wagt edilip başlananyny, munyň eýýam çenden aşmak hasaplanylýanlygyny gurrun berdi. When it seems to cross the line, at least in my opinion, and I don't think I'm alone in this, but when it crosses the line is when you start to... Ýöne haçany gyzyl çyzykdan aşylanyny, iň bolmany meniň pikirimçe şeýle, men bu babatda ýeke durnaýdym, haçany çakdan aşylanyny wesen prezidentiň sözleri Muhammed peýgamberiň sözleri bilen deň derejede mukaddes diýmäge başlasaň ýa-da onuň sözleri Gurhan bilen deň derejede ähmiýetli diýmäge başlasaň bu ören howply diýip Panier syn berdi. Türkmenleriň arasyna türkmençilik ýöreligleriniň giňden propaganda edilmegi, wagt edilmegi täzelik däl. Öňden bäri türkmenleriň arasyna hususan resmi retorikada türkmençilik ýöreliglerine aýratyn ähmiýet berilýär. Ýöne türkmençiligiň meçhit mehrabyna wagt edilmegi bilen synçylary görä türkmen döwletiniň millilik wagty täze berentlikleri çykarylýar. Hatodolky ýubiley toýlaryny daşary ýurt ýyldızlaryny, şol sanly Amerikan pop ýyldyzy Jennifer Lopez'i çağırıp belän Gurbanuly Berdimuhammedowyň peýgamber ýaşy 2019-njy ýylda döwlet mediasyna giňden wagt edildi. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President.
Libap vilayetinin Türkmenabad şäherindäki aeroportda traktordaky näsadlygy bejerýän bir işgär onuň tekeriniň ýarylmagy netijesinde agyr yaralandy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýytybarly çeşmelerimiz işgäriň iş wagtynda yaralanmagyna ýol başçylaryň geleňsizliginiň sebäp bolandygyna aýdýarlar. Çeşmelerimiziň sözlerine görä waka apreliň ahirinde aeroportyň texniki işgärleri şolsanda sürjüler we tam süpürjüler ýogara çykarylanda boldy. Ähli işgärler aeroportun daşynak baglary ýyda getmek üçin ýogara çykaryldy. İşgärler bu ýerlerde sürme işlerini geçirip haşarotlary ormaly boldular. Şonda ýolbaşçylar bir sürüjüden bir sany keçi traktory awatlap bermegi we onu ýer sürmegi talap etdiler. Sürüjü traktoryň tekerini ýel bolmansoň, onu aeroportun içindäki ýolawçylar daşaýan awtobusdan şlang tartyp traktoryň tekerini çişirip başlady. Şonu tekeriň diskasy atylyp gidip sürüjüniň eňegini dirini kesip ýarym ýüzüni gopordy. İşgär özünden ödüp ýykyldy. Onuň ýanyndaky işgärler gorkup onuň ýüzüne seredip bermediler. Dip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä ortaça 40 ýaşyndaky bu işgär aeroportyň içinde ýolawçylaryň ýüklerini uçara daşaýan kiçi uloglary sürmek işini ýerine ýetirýärdi. Çeşmelerimiz wakanyň ýydyany aeroportyň resmileriniň işgäri saglyk bejergisi üçin Aşgabatda alyp gitmäge synanşandygyny, ýöne saglyk işgärleriniň muňa garşy çykandygyny hem bellediler. Aşgabatdan gelen saglyk işgärleri işçiniň ýüzüni göreni onuň uzak ýolu çyzamaýanyny aýtdylar. Ýolda öler diýdiler. Şondan soňra onu Lebap vilayatynyň gaýry goýma tiz kömek klinikasyna ýerleşdirdiler. Dip çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimizin 2-nji maýdaky maglumatlaryna görä işgäriň saglyk ýagdaýy agyr bolup ol häzirki wagtda komada ýatyr. Olar wakadan soňra aeroportyň baş inženeriniň öz ardasy bilen işden çeklendigini hem aýdyp, pajigaly wakanyň döremegine goşadyrnak içinde iş howpsuzlygynyň dogul üpçün edilmezliginiň we ýol başçylaryň geleňsizliginiň sebäp bolandygyny belleýärler. Aeroportyň resmileri pul taşyýtlama üçin baglanlary, ustalary işden çykardylar. Şol sebäpli texniki işgärlerden dürli işleri şolsanda bag etmek, yer sürmek, traktor bejermek we sürmek ýaly işleri berjä etmek talap edilýär. Olar bu işlerden baş çykarýarmy ýa çykarmaýar, muňa seredilmeýär. 1200-den 2500 manada çenli aýlyk alýan bu işgärler işlerini ýitirmejek bolup, näme buýrulsa şonu edýärler. Bu ýagdaýlar şeýle pajigaly wakalary sebäp bolýar diýip çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimiz ýol başçylaryň ilk wagda wakany gizlemäge synanşandygyny, ýöne şaýatlaryň köpdigi sebäpli onu goýup bolsun edendigini hem bellediler. Häzirki wagtda şäher prokuraturasy waka boýunça derňew işlerini geçirýär diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Azatlyk baýdylanlar barada Agdalyan klinikadan, Türkmenabadyň aeroportundan we Lebap vilayatynyň polisiýa müdirliginden kommentari almaga synanşdy. 2-nji maýda Türkmenabadyň aeroportunyň soraw jogap bölümünde telefona jogap beren resmi bu habaryň dogry däldigini, azatlyga yalan maglumat berilendigini aýtdy. Polisiýa müdirliginden de klinikadan kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň ýogara çykarylyp dürli işlere çekilmegi şolsanda haşal otlary arassalamagy, köçeleri süpürmäge, yerleri sürmäge we ýollaryň gyralaryny renklemäge mejbur edilmegi bilen bagly ýagdaý ýyl-ýyldan gaýtalanýar. Bu ýowarlar her aý diýenýaly geçirilip, hususanda bayramçylyklaryň ýa-da ýurt ýolbaşçylarynyň sebitleri edýän saparynyň öňü sirasynda hasta batlanýar. Azatlyň habarçylary bu işleriň dowamynda galy berse-de, adaty iş wagtynda ownuk ýa uly gowrumdäki pajigaly hadisalaryň bolýandygy barada mundan ozal hem habar beripdiler. Geçen ýylyň tomsunda Azatlyň habarçylary Lebap vilayatynda Agoýuň açylşynyň öň ýanynda onuň gyssaly guruluşynda bir işçiniň ölendigini habar berdiler. Türkmenistanlaryň ençemesiniň sözlerine görä ýurdun döwlet we hususy edara kärhanalarynda işgärleriň zähmet hukuklary ýygyderli bozulýar. Ýurtda giň ýaýran işsizlik zerarly gazanjyny ýitirmekden gorkýan adamlaryň kaýyllygy iş berjileriň her hili eden etdiliklerine, işgärleri iş ýerinde urup ýençmeklerine çenli ýol açýar. Azatlyga dürli wagtlarda dürli çeşmelerden gelip gowşan maglumatlara görä iş ýerlerinde işgärleriň saglygyna ziyan ýetende, hatda ölüm hadisesi bolanda hem köplenç kanun esasında berilmeli kömek ýa öwes pulu kompensasiýa berilmeýär. Hukuk goraýjy işgärler bolsa hatda bir näçe gedek arz edilende hem bolan wakany öz wagtynda ýerinde we dogly derňemekde erjellik görkezmeýärler.
Iranyň Demirazygyndaky Gülistan welaýatynda ýylar arasynda türkmen tähri atlandyrylan sebitde etnik türkmenler bilen etnik zabullaryň arasynda çakmyşyklaryň bolandygy, şeýle-de ýagdaýlara kanun goraýjy güýçleriň goşulandygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu barada Türkmen News neşri we Türkiýanyň Kafkasam saýty habar berýär. Azatlyk öz çeşmelerini bu ýagdaýlary häzirlikçe dogry tasdikladyp bilmedi. Maglumata görä apreliň aýagynda Ýolmaz Salyan obasynda ýaşaýan türkmenler bilen Wagtadabat we Ittihat obalaryndaky zabullaryň arasynda konflikt ýüze çykypdyr. Muňa sebiti suw bilen üpçün edýän bendiň üstündäki uzak wagtdan bäri dowam edip gelýän dawanyň arasynda 30 aprelde Wagtadabat obasyndan geçip baran bir etnik türkmen oglunyň ýenjilmegi sebäp bolupdyr. Munun izi bilen oglunyň eni atasy oglunyň hüjüm edilmeginiň sebäbini anyklamak üçin Wagtadabada baranlarynda olaryň zamun alnandygy aýdylýar. Mundan soň Ýolmaz Salyandan 30 töwereg adam owadaşlaryny azad etmek üçin Wagtadabada ýola düşýär. Emma olara seçmedandan, ýagny giňli av tüpüňinden ok atylandygy, wakada bir türkmeniň ölendigi we 25 töwereginiň ýaralanandygy bellenilýär. Türkmen News bu ýagdaýlar bilen bagly düşürilendiği aýdylýan suratlary we video ýazgyny paýlaşdy. Videoda garankynyň arasynda öz aralarynda türkmençe gurulýan motosikli onlarça adamy, suratlarda bolsa jynaza namazyndan käbir pursatlary tinnata bolýar. Garaşsyz neşriň maglumatynda konfliktde kanun goraýjy güýçleriň goşulandygy, Ýolmaz Salýanyň gözegçiligiň güýçlendirilip, bu owa beýlik sebitlerden gelýän türkmenleriň hem göýberilmeýändigi bellenilýär. Hopsuzlyk aladalar sebäpli Wagtadabat obasyndaky ýaşaýjylaryň bir böleginiň evakuasiýa edilendigi hem nykdylýar. Ýokarda hem belläp geçişimiz ýaly azatlyk häzirlikçe öz çeşmelerine dawanyň ýüze çykmagynyň sebäplerini, şeýle-de munyň bilen bagly beýlik jikmejikleri tasdikladyp bilmedi. Türkmen News Iran mitbugatynyň wakany ýaşyrmak üçin bu barada habar bermeýändigini aýdýar. Galy berdi Iranyň dünýäniň iň bir ýapky ýurtlarynyň arasynda orun alýandygy sebäpli bu hadisa barada ýurduň resmi wekillerinden maglumat almak mümkin däl. Gepin gerdisine bellesek Iranyň Demirazygynda esasan etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan sebitlerinde bu ýerli ýaşaýjylar bilen ýüze çykan ilkinji konflikt däl. Geçen ýylyň martynda Gümmet Kovuz şäherinde kanun goraýjy güýçler ýerli ýaşaýjylaryň protest hereketlerini basyp ýatyrypdylar. Şäheriň ýaşaýjylarynyň närazilik protestiniň 55 ýaşly bir adamyň ähtimal etnik türkmenlerden bolan 2 ýaşly ýygy garşy jynsy gatnaşyk etmegi bilen baglanyşykly ýüze çykandygy aýdylypdy. Iranda ýaşaýan etnik türkmenlere ýyl arasynda türkmen tähra türkmenleri hem diýilýär. Hökümet türkmen tähra adyny resmi derejede ikrar etmeýär. Iranda ýaşaýan türkmenleriň ýyla sany barasynda takyk maglumatlaryň ýokdugyna garamazdan käbir çeşmelerde olaryň ýyla sanynyň 1 million töweregindegi ýaly çaklamalar öňe sürilýär. Olaryň Iranda ýaşaýan administrativ sebitine Gülistan welaýaty diýilýär. Gülistan welaýatynyň merkezi hem Gümmet Kovuz şäheridir. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Iranyň türkmenler Iran Islam Respublikasynda öz ene dilini, medeniýetini saklap galmakda kynçylyk çekýändiklerini gurrun berýärler. Iran adam hukuklaryny berk tepelemekde tankitlanýar.